Innem naçar maşgalan üstünden heşelle kakıp näme şunu diýär, şo näme şunu diýär. Tebäbi mehemen içinden maglumat gelýär. Hally şoň sözüni gaýtalap otýar. Hally şonu aýdyp gelýär. Abdulla da gidýär, Alşirem gidýär, Dür Sultanam gidýär. Bir ýa eşitdirdim, Dür Sultanyň adyny tutýar. Gidýär diýip otýar. Tebä sana o geldi olan. O sana goý nuram gördi. Oňa da görkezýärler. Şoňa da sabırsızlyk bilen garaşyp oturan adamlaryň biri, ine adamlar siziň ananyp oturan adam, ine näil oýnalýar oýun. Size ýem kult ýasadyňyz. Kult ýasadyňyz. Men oňa ýene adam hökmünde nuram men hiç ýyl pretensiyam ýok. Emma şu aktivist bolan bolup şu işe gelip 23-nji ýyldan 23-nji ýyl Tomsondan soň çağalar getirilenden soň oýnap başlan. Hem şu getirýän ziýany köp adamlaryň başyna ýetjek zat. Şu gurnap oturan zat. Şuna misal dedi. Bu nur ýöne misal, men muny baram misal hökmünde getirip otýar. Sapagalar ýal bir giden zat başlaýdy.